Salam. Men toy etdim. Toy edenimden 15 günden soň ýollaşym daşa ýurda gitdi. 15 günden soň. Soň eltim gaýnym da bilen bile ýaşaýadym. Soňa baka eltim bilen oňuşman başladym. Gaýnymam eltimiň gepine gidip gün beren okdy. Gün aglaýadym, ýüzüm salypdy. Soň ýüzüm açylanok diýip arsaraýadylar. Ýollaşyma da geliniň bize goşulşanok, ýüz açylanok diýýän ekenler. Beýdilýä olin ol men bilen bir aýlap guruluşman edýärdi. Jaňlaşman edýärdi. Bir gün gaterbet ýaramadym, ýollaşyma ýazdym. Jaňa-da guruluşaýar diýdim. Etmedi. Eýdemedi. Menem ertesi gün öýüme gaýtdym. Soň 4 aýdan soň ýollaşym geldi. Gaýnam dagym tögüllä geldiler, meni alyp gitdiler. Baran günüm gyzyllanmalylar. Menem gyzyl näme diýdim, bolýala. Maşgalam bozulmasyn diýip umyd edip garaşdym. Ýöne plan edip gep berýärdi ýollaşyma. Gaýnykejim. Ýollaşym şu gezek gidenne meni ýany bilen äkitjekdi. Ýöne gaýnym äkitme, eýtme, beýtme diýip meni äkitdirmedi. Meni ýene goýup gitdi. Indi bir gün ejemlere gezmäge diýip gaýtsam, ýollaşym jaň edýär. Indi gelip oturma aýryşjak diýdi. Soň men oňa daşa ýurda jaň edýän ýadyýan hiç hil jogap ýok. Men bar eden zadym ýalňyzdym şu hojalykda. Hakykatdanam girip bilemokdym. Sebäbi ýanymda ýollaşym ýokdy, meni öwrenşip bilmändim. Onsoň ýoklugyna gynanyp göresim gelýänler, guruluşasym gelip agladym da aglanmyrnýan. Şoň üçinem ýüzümiň salyklygy üçin goşulanok diýip indi meni aýyrjak bolýarlar. Indi öz atam öýümde garaşýan, näme garaşýan özümem bilemok. İçimden bir ses gowy bolup gider diýä, sabr et diýä. Ýene bir sesem ýollaşyň bilen gowy bolsaňam gaýnym size gün bermeýär, deleliň ýaşyndan gaýtsaňam peýda diýä. Näme etjegimi bilemok. Men bar isleýän zadym ýollaşym bir arasynda jaň edip dursa, ýagdaýym sorap dursa, ýüzümem açylýardy. Girşem gidýärdim. Ýöne o meni eýdemän başlady. Oň üstesine de eltim, gaýnym bilen oňuşmazlygym şeýle agyr geldi maňa. Meni näme etmeli şeýle ýagdaýda? Belki paylaşyp beriň gelneje. Belki şu gaýnymda oňundan çykar görürler. Belki eden ýalňyşlaryna düşünürler. Oglumyň maşgalasyny bozmaýyn diýerler. Bulary aýry ýaşatmaýyn diýerler. Belki şey diýerler. Aslında da täze alan gelinlerini goýup daşa ýurda ýyllap gidýän oglanlar. Gelinlerden hepsini dawarsam ýyllap gidýärler. Men ýollaşym bilen öwrenşip ýetişmedim. Bari oý. Azat şuwat ýaşaşdym. Onu da men garaşýan. Meniň maşgalasy. Men oň bilen bile ýaşap gitsem, öwrenşip, gowuşup gitjegimi bilýän. Ýöne oň bilen bile ýaşamalla. Başla.